Nurdiýewiň hojalagy degişdi. Onuň diýdi ustad Ýad Murat Aşerew çwary terkeş çary. 5-nji bölümdäki bakarly, ne bakarlyny görýäňiz ol horegimde Kızıl Hüllet atlaryň netdinden döwlet berdi Nurdiýewiň hojalagyna degişdi. Diýdi 3-nji derejeli diýdi Han Murat Anegelli çapwary 3-nji derejeli çapwar Berdimuhammedow. 6-njy bölümdäki ýarşy çapyşykda 1200 metr aralykdan güýçlenen şap çaşaratlaryň tana bilen tanışdyk. Olar bilen kompýuter görkezýär, şol belgilenen ugry şeýle ugry boýunça çaparlar. Gerçekleri tabrynda götüren, merdanlary muradyna ýetiren, Türkmene tükenmez şöhrat getiren bidulları vardır Türkmenistana. Hormatly ildeşler, hünklerin atlar ýola düşdiler, ýol boldan olanlar ýene-de 1100 metrlik mentil şeýle atlaryň bäsleşi arkaly dowam edýär. Ene bir toplumrak bolýanlar, olar diýär, Allah diýerden goşular bilen bäsleşýär ýaly. Häzir Arılar arasını gittiğine sürüye, diğerler bunu fırsatlar, ne kurumlaştan şeyle, tartkalı fırsatları imele getiriyen acayip videolar. Üçüncü orada hazır davaralı vardı, yine diğerler tartkalı fırsatlar var ya, arılar bilen hazır, yine bu sürüler arasındaki tartkalı fırsatları kurumlaştan devam ettirişler yani, hazırım son dektinle var, hazırım arılar asiminde gibi okturmaya açarken, atlar nadikin topluluktan doğru yönüşyenler. Yine atların ayağısını gittiğine sonunda 4 metrlik mendil. Bu mendille atlar nehilek netice vurkulurlarken. Yine hazır artma indi aranı açmaya çalışıyor. Artma yani çapı onunun iç yüzünü haylavalli. Baharla bir okturmaya çalışıyor. Yani baharla ödün ayağısını bağıtlandır. Barhak yellahana oluyor. Ya şeyde de baharlı kellahana sadece metrler halinde kellahananın birinci ol geçiyor, ikinci olun artman geçmeye başarıyor. Yine diğerim dartmanlayı kurtullar bilen cemlerin ikinciyi çapışma tobat ettik. Gelin atların sonku metrleri geçiyen kurtullarına kaysadan dineden yine ikinci çapışma ödünün dartmanlı kurtulları bilen çoğunu bilen can koyurlarına da mihmanlarına da bunu şahatlık görüldü. Yine şeyle kurtullar dünya kapitleşler Baharlyň şanyna ýanylynja hoşa wagt aýdymlar birine kulak atalýar. Üçinçi bayrak goşurlayan meydançaga geldi. Ene gora hemde Kızıl Hüllet atlaryň neslinden bolan döwletberli Nurdiýewiň hojalagyna degişli bolan Baharlyny bayrak goşurlayan meydançada görýär. Ene ony bu tiýarşy 3-nji derejeli Seyit Han Murat Anegelli taýarlapdyr. Onu ordan gelýän Hüllet barýar. 3-nji derejeli Recep saplanmadan beri Berdimuhammedow açakdy. Yine fiilleşende mehman illeşler. Toýa gelen hormatly ýaşlarymyz Baharlynyň ýeňşini Tilak herpaýlar bilen bedediler. Tilak herpaýyň gutly bolsun ataýlar hemde Baharly. Ýene-ki toýlarda da şeýle ýeňişleriň şeýle tilak herpaýlaryň ýugurnyň köp bolmagy tüýtürekden ardy bolýar. Indi netijeler barada. Kellahana birinci olup bilen Baharly beldenilen aralığı 1 minut 20 bütün o andan